Türkmenistan'ın Demirgazı'nda duzlu tupan türde Aral Dengzi tarapından gelen yel Daşoğuz vilayetinin bir näçe etrafını duzlu tozan bilen örtdi yerli yaşayıcıların durmuşunu kıyınlaştırdı. 13. mayda öýlen turan yel bilen gelen duzlu tozan Daşoğuz'un Demirgazı Günbatar etraflarının ondan gowrağını gurşabaldı. Saparma Türkmenbaşı Aktepe ruh bilen etraflarında ýiti duzlu tozan zerarly demalmak kıyın boldy. Howada peýda bolan duzlu ümrü adamlaryň saglyk ýagdaýyny kıyınlaştyrdy. Howa duzlu tozan aralaşan soň şemal hem bolmanyny ömürü meňdeş ýagdaý döredi we howa aralaşan ak duzlu tozan şu gün daňdan sagat 3-çeni dowam edip ulaglaryň we öýleriň üçeklerini örtdi. Bar ýer 1 santimetr goly duz gaplady. Dip Azatlyň habarçysy 14. maýda Ýerden Daşoğuzdan habar berdi. Duz bölejikleriniň düzülen tozanly howa adamlaryň demini gystyrdy. Saglyk kemçilikleri bolan adamlaryň we çağalaryň ýagdaýy has kyn boldy. Şu gezek bolan tozanly howa dem gysma, ýürek öýkün hastalyklary bolan adamlaryň saglygyna yaramaz täsir ýetirdi. Saparma Türkmenbaşy etrawyna bir adam aradan çykdy. Onuň dem gysma keseli bardy. Ol öýlen howada duzlu tozan turany ekin meýdanyna işläp ýördi. Birden demi gysyp aradan çykdy. Dip habarçymyz etrapda tebii hadisa sebäpli bolan ýagdaýlaryň biri barada gurrun berdi. Şeride yerli lukmanlaryň sözlerine görä yerli hastaxanalara örän köp näsag ýüz tutupdyr. Yerli ýaşaýjylar şeýle duzly tozanyň bundan bir näçe ýyl odal hem bolandygyny ýatlap, şonda gurap galan Aral deňzinden gelen duzly tozanyň ekin meýdanlaryny zaýalanlygyny, adamlaryň saglygyna yaramaz täsir ýetirenligini gurrun berýärler. Daşoğuzlylar häkimetleriň ne odal ne de häzir bu tebii hadisa barada ilata habar berýänligini belläp, resmiýetiň adamlara onuň täsirlerinden özlerini goramak üçin näme etmelidigini düýpden düşündirmeýänliginden nägili bolýarlar. Döwlet tozanly duzly howanyň düzümini öwrenip ilata ýetirip biljek yaramaz täsirleriniň öňüni alarmy diýen sorag adamlary gynýar diýip yerli ýaşaýjylar. Türkmenistanyň giňişliginde duzly tupanlar öňe bir näçedik bolupdy. 2018-nji ýylyň 27-nji maýynda Demirgazyk vilayeti gurşap alan duzly apy tupan Demirgazyk Günbatardan gelipdi. Sekundda 20 metr tizlik bilen ösen ýel regiona duz we tozan galandylaryny getiripdi. Şondan bir gün soň 27-den 28-ne geçen gije çal tozan Aşgabatda hem gurşap aldy. Şol ýagdaý tutuş güni dowam edip 29-njy maýda hem duzly tozan belli bir derejede saklanyp galypdy. Munyň ýerine şol ýylyň 18-nji iýulynda Türkmenistanyň Daşoğuz vilayetinde ýene-de duzly tozan peýda boldy. Ol ozalkysyndan onçakly güýçli bolman 250 metr çemesi aralygy görse bolýardy. Duzly tupan 2018-nji ýylyň gözünde ýene turdy. 8-nji oktýabrda Daşoğuzdaky Türkmenbaşy ruhy bilen we Aktepe etraplarynda güýçli duzly ýel duýulýardy. 2019-njy ýylda duzly tozan ýene-de Daşoğuz vilayetini gurşapdy. Şonda duzly ömür 2 gije gündizläp dowam etdi. Soňky ýyllarda ýygjamlaşanyň adaty bolmadyk tebii hadisalar, şol sanda duzly we tozanly tupanlar, güýçli ýagynlar, suw joşgunlary adamlaryň durmuşyny kynlaşdyrýar, saglygyna howp döredýär we owa hojalygyna ziýan ýetirýär. Hökümet agdalarynyň we döwlet medeniýetiniň bu ýagdaýlary düýpden agzamazlygy ila arasynda howatyrlanma döredýär. Aral deňziniň duzuny töwerek taşa ýaýradýan tupanlar goňşy ýurtlarda hem peýda bolýar. Gurap barýan deňziň ýagdaýy tutuş merkezi ady üçin ekologik betbagçylyk hasaplanýar we döwletler arasynda ara alynıp maslahat edilýär. Türkmen hökümeti bu problemany çözmeň uğrunda öz inisiatiwalary bilen çykyş edýänligini resmi derejede oglan edip gelýär. Emma ýurduň öz giňişliginde ýygjamlaşan tebii ýagdaýlary şol sanda duzly tupanlaryň hatda bolýanlygyny hem boyun almaýar. Ýurt medeniýeti soňky ýyllarda bir näçedik bolan bu tebii hadisa barada bir gezek hem habar bermedi. Türkmenistanyň günorta gün dogor sebitlerinde 3 günläp dowam eden güýçli ýagynly howa ýylaty şäher we owa infrastrukturasyna ýiti ziýan ýetirdi. Mar vilayetiniň Tagtawazar şäheriniň golaýynda demir ýoluň onlarça metre ýetýän bölegi opuruldy. Ýylat ýagynly howanyň getiren netijelerine garşy öz başda göreşmeli bolýan mahaly häkimetler ýaşaýjylary köçäniň çökün böleklerini öz maddi serişdeleriniň hasabyny dikiltmäge borçly etdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we ynamdar çeşmeleri 14-nji maýda sebitden maglumat berdiler.
Tawtawazyr şäherine güýçli ýagyşdan soň köçelerden gaýykly ýüzüp geçmeli ýagdaýa geldi. Pesräkde urulan jaýlaryň içi bosagodan ýokorsy bilen suwdan dolup öý goşary suwuň ýüzüne gaýyp duran hojalyklar bar. Köçeleriň pes ýerlerine häzir etşende suw üýşmegi saklanyp galýar. Dip yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Habarçylarymyzyň iýberen suratlarynda welaýatyň dürli sebitlerinde köçeleri, ilatyň jaýlarynyň içini we howlularyny suw basandygyny, owalaryň we etraplaryň arasyndaky ýollarda uly gowrumly suw üýşmekleriniň we batgalyklaryň emele gelendigini görse bolýar. Adatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli bu suratlary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Tawtawadaryň deňinden geçýän demir ýoluny ýagyş suwunyň ýumagy netijesinde onuň opurlan çökün bölekleri 50 metre çenli ýetdi. Ýöne hökümet demir ýoluň opurlan bölegini destine täzeden dikeltdi diýip habarçymyz aýtdy. Habarçymyzyň iýberen suratynda demir ýoluň onlarça metre ýetýän böleginiň opurlyp suwuň aşagynda galandygyny görse bolýar. Yerli häkimetler demir ýola ýeten zyany destine dikelden bolsa-da sebit ýaşaýjylaryna tebii hadisanyň ýetiren ziyanyny dikeltmäge, tehnik we maddi ýardam bermäge howlukmaýar. 8-10 may aralygynda dowam eden ýagynly günlerde hojalyk jaýlaryndan çykyp welaýatyň beýleki sebitlerindäki garyndaşlarynda birnäçe gün myhmançylykda bolan hojalyklar indi öýlerine dolanyp başladylar. Bu hojalyklar öýl bolan halylaryny, ýorgan düşeklerini, gap-gaşlaryny daşary çykaryp arasaçylyk işlerini geçirýärler. Bu öýleriň içi zeýt, çiğ bolup, olaryň içi dolu guramasa çağalar bilen ýaşar ýaly däl. Öýleriň fundamenti ýitip giden. Dip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Käbir hojalyk jaýlarynyň içi ýagyn suwlaryndan henis hem arasalanmady. Hojalyklar bu suwlary öz maddi serişdeleriniň hasabyna aýyrtmaly bolýarlar. Her maşala 100-150 manat pul bermeli. Nobasyz öýüniň suwuny sordurup aýyrtmak isleýänler 200 manat pul bermeli. Käbir hojalyklarda bu pulun ýokdugy sebäpli olar öz elleri bilen bedirelep suwlary çykarýarlar diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Marynyň we Tawtawadaryň köp gatly jaýlarynyň üçeklerinden hem suw geçip, iň ýokarky gatlarda yerleşýän öýleri ýagyn suwlary basdy. Ýaşaýjylar 200-300 manat berip üçeklerini bejertmeli bolýarlar. Döwlet tarapyndan hiç ýyly kömek ýok. Ýollaryň opurulan ýerlerini awatlamak boýunça da hökümet tarapyndan hiç ýyly is alınıp barylmaýar. Diňe jemaat hujulugy gullugynyň isgärleri öýlere aýlanyp, guruluş materiallaryny alyp berseňiz we usta hakyny berseňiz üçeklerinizi bejerip bereli diýerler. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Ilat ýagynly howanyň getiren netijelerine garşy öz başda göreşmeli bolýan mahaly häkimetler ýaşaýjylary köçäniň çökün böleklerini öz maddi serişdeleriniň hasabyna dikeltmäge borçly edýär. Tawtawadardaky hojalyk jaýlarynyň eýeleri öz gawadyndaky köçäniň çökün yumrulan böleklerini bejertmäge mejbur bolýarlar diýip yerli ýaşaýjy belledi. Mundan başga da yerli howpsuzlyk gulluklarının işgärleri raýatlary güýçli ýagşyň ýetiren ziyanyny surata we video düşürmezlik. Bu baradaky maglumatlary ýaýratmazlyk barada berk duýduruş berip basyş edýärler. Olar jaýlara we köçelere ýeten ziyan baradaky maglumatlary ýurdun dasyna ýaýradýan raýatlaryň berk cezalandyryljakdygyny aýdyp ilaty gorkudýarlar we başga da dürli haýwatlary atýarlar. Dip Tawtawadarly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada deýişli yerli häkimetlerden şolsanda Marynyň we Tawtawadaryň şäher häkimliklerinden tesvir alyp bilmedi. Adatlyň yerli habarçysy geçen ýyl Balkan sewtine güýüzlük soğan eken kärinneçi daýhanlaryň uly zyany galanlygyny, bu zyanyň döwletiň jogapkar wezipelerini oturan adamlaryň gerek boljak gök bakçı önümlerinin hasabyny hem öňünden dogry çykaryp bilmezligi bilen baglygyny habar berýär. Soğan eken daýhanlar bu ekini öz islegleri esasynda däl, döwlet tapşyrygy bilen mezuri ýagdaýda ekipdirler we ne tohum, ne de tehnika ýardamyny alypdyrlar. Garrygala, Gazlarbat, Bereket etraplarynyň kärinneçi daýhanlarynyň aýtmaklaryna görä, her daýhan birleşigini döwlet tapşyrygy esasynda daýhanlar 20 hektardan soğan ekmäge mezur edildi. Döwlet bilen kärinneçileriň baglaşan şertnamasyna soğanyň döwlet satyn alyş bahasy her kilogramyna 6 manat diýilip bellenilipdi. Emma may aýynyň başynda meýdanlarda ýetişen soğan hasyly ýygnalyp başlanyna daýhanlar öz soğanlarynyň bu bahadan alınmajakdygyny bilip garlylar.
Hasyl ýetişmedinden öň bazarda her kilogramy 10 manatdan satylýan soğunyň bahasy birden arzanlap 2 manata çeline aşak düşdi. Dip özünü Kerim dip tanadan kärenne çaýtdy. Onuň sözlerine görä, daýhanlar bilen şertname aglaşan daýhan birleşikleri, häkimlikler kärenneçileri olaryň döwlet tawşyrygy esasynda ýetişdiren soğanlaryny inni satyn alyp bilmejekdiklerini aýdypdyrlar. Şol wagtda da daýhanlar soğan eken her hektar ýerler üçin 2900 manatdan hökümetiň yer pazyny tölemeli edilipdir. Hökümet meclislerinde döwlet tawşyrygy esasynda ekin ekýän kärenneçileriň tohum, dökün, suw we tehnika üpçünçiligi bardy. Näçe gurrun edilse-de bu üpçünçilik gelip gowşaýan habarlara görä arkasy diýilýän daýhanlara kän ýetdirmeýär. 5 hektar ýeriň sürümü üçin 12500 manat çykdyjy etdim. Tohum üçin 3000 manat, dökün üçin 5000 manat, suw tutmak we otog, beýlik ide işlerine, ýygyn işlerine hem giden çykdyjy etdim. Buların üstüne döwleti tölenmeli yer pazyny hem goşmaly. Dip Kerim özi ýaly soğan eken kärenneçileriň çeken ziýanyny düşünürdi. Ol soğan üçin giden bergedenligini, döwlet kilogramyna 6 manat tölemek barada şertname aglaşan soğanyny bolmanyny 5 manatdan satyn almasa bu işden peýda görjek kärenneçiniň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Şol wagtda deňeşdirmek üçin aýdylsa, şu wagt Türkmenistanyň ähli vilayetlerinde soğan 1,5-2 manatdan satylýar. Emma pomidor 25, kartoşka 10, hyýar 11, balgar burç 20 manatdan satylýar. Diňe soğan arzanyp daýhanlar aýdýar. Adatlyk bilen söhbetde bolan kärenneçileriň tasdiklamagyna görä, olaryň daşary ýurtlary erkin önüm satmak ygtyýary ýok. Erkin birja hem ýok. Daýhanlar gollamak barada aýdylýan sözler boş. Kagyz ýüzündäki zatlardan hiç bir netije çykmaýar. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň kärenneçiler hakynda kanunynyň 19-njy maddesi bu kanunyň bozulmagyna günäkär bolan şahslaryň Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda jogapkärçilik çekýänligini belleýär.